Salowmalikim hemmäňize. Şu gün biz efir geçirýäs, ýaňky Alişer Sahatow bilen Abdulla Orusowy gollamak boýunça. Ine men sözi alyp baryja berýän. Seýitguly söz sizden. Essalowmalikim hemmäňize. Bu gün hepdäniň anna güni, aýyňam 24-nji oktýabr. Şu gün biz şu günki biziň temamyz Alişer Sahatow we Abdulla Orusowa goldaw bermek hem-de bütin syýasy aktiwistlere, syýasy tussaglara goldaw bermek diýen temany neme etdik, tema şu temany öň alyp, şo şo tema barada gürrüňdeşlik geçirmek isleýäris. Şu gün ine biziň graždan aktiwistlerimiziň hem köpüsi bar. Şolaryň arasynda ine Lala gelneje men sizi sözi size berýärin. Э, спасибо. Э, всем здравствуйте, здравствуйте, туркменистанцы. Э, хочу рассказать о вчерашнем суде Алишера и Абдулы. Суд был по международной защите. И я там тоже присутствовала с Гюлялой, женой Алишера Сахатова. Адвокат выступила очень хорошо от начала до конца, рассказала о проблемах активистов Туркменистана, что когда они начинают выступать, и у них собирается очень много абонентов, начинается преследование активистов. И что Туркменистан налаживает код активистам, что якобы они террористы, только чтобы забрать их в Туркменистан. Но, говорит, Турция не имеет права выдавать активистов, потому что они находились здесь под защитой. Который активист находится здесь под защитой, этот код не должен влиять. Да, расследование должно быть, но не имеют права насильно отправлять в Туркменистан или сдавать в Туркменистан активистов. И, в общем, когда она выступала, прокурор слушал очень внимательно, он был заинтересован этим. Он был, конечно, в шоке, почему из Синопа в Эдерна их отправили, хотя они должны были поблизости в Синоп отправлять, даже как, что, что говоришь, что они как террорист, да, по любому делу. Они должны были их направить в отдел, где рядом с Синопом находится, но никак не в Эдерна, потому что Эдерна находится в другой стороне. И судья все внимательно расслушал, и он сказал, что теперь это дело меняет ход, и они, в общем, перенаправили суд, я не поняла, только через 2 недели, через 2 месяца это будет суд, что уже на расследование это пойдет, где эти активисты, кто этим занимался. В Эдерна он прям записал, что вот Эдер, из Эдерна они пропали. Судья был очень хороший. Я вот читаю многие комментарии, там пишут, что это тоже опять игра. Это была не игра, потому что я наблюдала за судьей. Судья просто был удивлен, что наших ребят нету в Турции. И он все-все записал, все-все документы от адвоката принял. И, в общем, принял решение, что это уже будет не только международная защита суда, а уже как расследование, где активисты, кто участвовал в похищении, куда пропали ребята, как они исчезли из Эдерна, это все будет уже расследоваться и будет уже меняться ход действий. Поэтому вот такие вот новости. Потом Гуляла звонила в туркменское посольство, что вот она находится в Анкаре. Я вот вам писала, говорит, заявление. Есть ли ответ? И там какой-то Мердан или кто сказал, говорит, этот, вы, говорит, завтра, говорит, приезжайте в туркменское посольство. Она сказала, что у нее там детки, что и разрешение только дали на один день. Он говорит, хорошо, тогда приезжайте в 6 вечера, я хочу вот с вами с глазу на глаз поговорить. И когда мы вышли из суда, она рассказала адвокату, что вот в 6 вечера мы едем в туркменское посольство. Адвокат сказал, звони сейчас, скажи, что я тоже хочу ехать, чтобы сейчас нас приняли. Она позвонила, да, ей сказали, приезжайте. Мы, в общем, поехали в туркменское посольство. Ну, как всегда, телефоны там оставляются, все это. И когда нас в другую дверь это, пригласили, мы зашли туда, и у Гюлалы спросили, а кто это? Мы представились. А вот почему-то мы не додумались спросить, чтобы он представился, кто он. Кто он вообще, кто он, кем он представляется, вот этот Мердан. Да, ни фамилии мы ничего не знали. И, в общем, она, адвокат, пошла за документом, чтобы предоставить. Ну, я свой документ показала, и он увидел бирочку у меня здесь, посмотрел, что я из Даян, что я правозащитник. И, в общем, завязался разговор. Там чуть ли не со спором начался с адвокатом. Мы с этим Мерданом разговор. Мердан ехидничал, нервничал, разговаривал неадекватно, по моему мнению. Адвокат разговаривал адекватно, хотя он говорил, что адвокат разговаривает неадекватно и не по делу, что она ничего не понимает. Адвокат рассказал, что по коду их задержали, что якобы террористы, и вот у нас суд, почему, говорит, этих ребят нету. Где документы, которые написала Гюлала заявление? Э, почему нету документов, ответа до сих пор, где находятся ребята. Мы, говорит, во все больницы, везде, говорит, обращаемся, в Туркменистан, говорит, везде обращались, но никакого ответа нету. И адвокат попросил документ, доказательства, что они действительно приняли заявление от Гюлалы, и что это идет расследование со стороны там э, туркменского посольства, что они отправили в Туркменистан, что они отправили в Турцию документы. Мы, говорит, не имеем права вам эти документы предоставлять. Адвокат сказал, я как адвокат имею право у вас эти документы просить. Вы должны говорит, доказать, что вы действительно расследуете это дело. Он говорит, когда говорит, какие-нибудь известия придут, только так мы сможем вам дать документы. В общем, такой спор у нас зашел, и вот э, нам пришлось потом выйти, потому что Гюляла хотела один на один с этим Мирданом поговорить. Но вот э, как выяснилось, что все равно никакого толка из этого разговора не вышло. Но я хочу сказать, что этим уже серьезно займется прокурор расследованием. Пусть не думает, что мы это дело так оставим. И хочу обратиться к преступной власти Туркменистана. Мы требуем, чтобы вы вернули Алишера и Абдулу в Турцию, потому что э, из-за вас пострадает Турция, и в этом будет виновен Туркменистан, э, что вы похитили из Турции наших активистов, вы будете э, виновны в том, что будут обвинять Турцию и отпустить всех политзаключенных, отпустить всех активистов. Это наше требование. Вы не имеете права держать активистов. И мы услышали, что вы Саддама э, Гурламова, как его фамилия, тоже, оказывается, год назад его похитили. Мы узнали только об этом. Вы не имеете права похищать, э, сажать активистов, потому что активисты – это голос народа. Они не преступники, преступники – это вы. Э, обращение МНБ МНБ, вы же народные защитники, вы должны защищать народ, а не похищать активистов. Почему вы закрываете рот активистам, которые рассказывают вам о проблемах э, народа Туркменистана, что Бердымухамедовы нарушают законы? Вы должны наказывать, которые похищают активистов, наказывать, э, кто э, пытает активистов, а не преследовать активистов. Вы должны разбираться в делах Бердымухамедова, что они неправильно управляют страной, потому что вы должны быть, э, вы же МНБ, как переводится, Народная безопасная защита. Почему вы не предоставляете защиту народу, а представляете защиту, э, который производит пытки, э, которые неправильно производят суды? К Бердымухамедову не обращайтесь, вы что творите в Туркменистане? Вы же защитники народного, народной безопасности. Вы, по-моему, не в том направлении пошли, вы должны защищать нас. Вот у меня такое обращение. Если есть какие-то вопросы у кого-то вот э, из нашей группы, можете задать вопросы. У меня пока все. Э, спасибо вам за ваше выступление. Если будут вопросы, потом э, ага. сообщу. Спасибо. Вам спасибо. Indiki çykyş etjek Muhammet aga size söz berýän. Salam watandaşlar. Şu düýn Ankarada sud boldy. Neme ýaňy Läle-de gowy edip aýtdy. Şu bir uly üýtgeşiklik şu wagt bilen birinji gezek diýen ýanakda. Sebäbi şu oglanlaň alyp gidilmegi hakynda öň hiç kim şuny şun ýanak derejede yzarlamaýardylar. Indi biziň aktiwistlerimiz gije-gündiz eýläk ýazyp, beýläk ýazyp, onsoň bir topar döräp nemäň içinde hemem Alişiriň aýaly hemme ýerde arza ýazyp durman şuny yzarlap otyrlar. Hemişe-de jenaýatyň üsti şu yzarlamak bilen üsti açylýar. Eger bir adam jenaýat etse hiç kim bilmese şo jenaýat ömürligem ýüzi açylman galýar şon ýanagam köp. Türkmenistan hem şu güne çenli şuň duranlygy bir sebäpden. Halk şuňa hiç zat diýmedi. Hiç kim şulaň öňünde durmady. Şulaň towugyna tok diýen adam ýokdy. Öň biri etjegem bolan bolsa güýji ýokdy, mümkinçiligi ýokdy, gollaýan adamla ýokdy. Indi ýöne şu wagtlam şu toparam döredi. Şulaň hakyky, şulaň meselesini çözjek bolup yzyna düşýänle-de köpeldi. I dünýä jemgyýetçiligem göz ýetirdi-le indi Türkmenistanda öňküle däl. Indi şula aýaga galdy. Şular haklaryny talap edip başladylar. Men pikir edýän Türkiýe döwletem şu meselä ýetdi. Berdimuhammet diýen adamy ol bir salamlaşar adam däl. Salamlaşar adam däl. Şuny hemme kişi bilýär. Watandaşlar şuny ýadyňyzdan çykarmaň. Şu adam bilen hiç kimiň želaniýesi ýok şo bilen salamlaşmana. Şuny men hemme kişidenem gowy bilýän tem bolýa Erdogan şony nenawidit göresi gelenok şol adamy. Şo bilen salamlaşmaga çekilýär. Ýöne çäresiz türkmenleň başga warianty bolmadygy üçin, türkmenistanlylaryň sesini çykarmadygy üçin bir hili aragatnaşygy saklaşmak üçin şo bilen oturmalam bolýar. Bir hili şo bilen çykyşym gelişmelem bolýar. Kä wagtlar şoň islegini ýerine ýetirmelem bolýar, ýa etýän işlerine gözüni ýummalam bolýar. Ýöne haçanam başga tarapdan bir topar döräp, şu türkmenleň meselesini galdyryp hereket edenini görsele, ola-da kenara çekilip durýarlar. Seredip durýarlar. Şu wagt Türkiýede şu prosese geldik. Alişir bilen Abdyllaň meselesinde parlamentiniň urugynda eýýäm şu gürrüňi atyp galdyryp neme etdiler. Parlamentiň içinde Sahatow bilen nemäň Abdyllaň suratyny galdyryp ähä şulary alyp gitdiler hiç kimem jogap berenak diýip aýtdylar. Telewideniýesinde aýtdylar, gazetlerinde aýtdylar. Şu barmadyk ýeri ýok. Indi Sudýasam şuňa ýetdi. Eý, sud edip oty, hany adamlar, ýok adamlar. O nähili ýok? Şo derejä, ýaňy Läläň aýdyşam, ähä şon ýanak derejede. Bulaň hemmesi etýän işleri näme? Bir zada rasçot edilen. Hiç kim şulary yzarlamar diýip. Ýöne ola utdurdylar. Oly utdurdylar. Oly öň öz öňki prawozaşitnikleriniň üsti bilen, oppozisiýalarnyň üsti bilen bir hili edip, hiç kim sesini çykartmaýardylar. Ýöne indi ol kontrol ýok olaň. Oly edibilenok indi. Olam şu aktiwistlerimiziň yzygiderli hereketi üçin. Şu sudda-da şu zat göründi. Şu uly üstünlikli üýtgeşiklik şu wagtlar Türkiýäň içindäki geçýän proses bilen a türkmen döwleti indi birinji gezek stalksiwtsa etdi, indi etjek işini edibilenak Türkiýäň içinde. Şuny biz eger güýçli dowam etdiribilsek, biz şularyň alyp giden adamlarynam getirmäge mejbur ederis. Sebäbi uly jenaýatyň üsti açylýar. Şu meselede häzir onuň adam neme komiteti bar, zor bilen ýitýän adamlaň komiteti bar, ýörite şolar rasledowaniýe geçirýärler. Şuňa Helsinki topar arza ýazdyryp, şoň arzasynam kabul etdiler. Adamlar, görüň, ähä birinji gezek, öň ýogsa Boris Şyhmyradow zat hemmesi bar-da, hiç şolaň üstüni şony yzarlaýan ýok. Sebäbi hiç kim şonuň yzyna düşmedi. Indi biz şony yzyna düşürtdik, eýýäm delany açdylar. Dela açylsa-da hökmän şoňa jogap bermeli. Indi şu zadyň özem Türkiýe döwletinem jogapkärçilik et çekýär. Eýýäm ola-da jogapkär. Tä onuň öňünde Türkiýe döwletem jogap bermeli. Sebäbi Türkiýe döwleti iki sany oglany tutýar polisiýasy, çykardyk diýip aýtýar, ýöne nirdeligini hiç kim bilenok. Ne türkmen döwleti ola ýaňy Läle aýtýa posolstwa baranda-da biz gözleýäk tapamzak diýýä. Ýalan aýtýa haramzadalar. Ýöne şu bilen öň giz gelip edip hiç üsti açylmadygy üçin bula eden etdiligini edip ýördi. Indi ýöne indi başga wakaýat bilen şula istarktywtsa etdiler. Indi beýtdirip ýoluny alyp gidibilmeýärler. Şol üçin biz şuny yzynda durup gowy gollap bütin dünýä ýetiribilsek, biz şu jenaýatyň üsti bilen başga bolan jenaýatlaryňam üstüni açybilýäris. Hatda şuny bir derejä ýetiribilýäris, Berdimuhamediň garşysyna Gagsky sudda sud edip biler, ugalownyý nemesinde. Sebäbi şu zatlar açylsa şoňa-da barýar. Öň görüň Türkiýede bir eksperiens bar, Gaşukçy hakynda. Gör şu Saudskiý Arabiýada şon ýalak nähili şony öldürýär. Sebäbi oly pikir etdi. Öň öldürendirler-dä, öň ýöne üsti açylmadyk. Şol üçin hem birden gelip eden zat däl şu, birinji gezek däl. Ýöne şolar garaşmadylar şeýle boljagyny. Şol üçin hem bütin dünýäde biabraý bolup zordan başyny alyp sypdylar şondan. Şu äkiden adamlary basdylar, türmä basdylar, öldürdiler bir toparyny şolaň. Bir topar zyýan çekdi. On bäş, 20 milliard dollar Saudskiý Arabiýa şu mesele boýunça zyýan çekdi. Dünýäde-de abraýyna uly şikes ýetdi. Türkmenistan hem eger şuny biz gowy edip alyp gidibilsek, öňki alyp gidenlerinem yzyna getirdibem bileris, jenaýat işini Berdimuhamediň garşyna galdyrdybam bileris. Türkiýe-de şu meselede özüni Berdimuhamet bilen jenaýatkar hasap etdirtmez, şuny berk ýadyňyzda saklaň. Indi ol Erdoganyňam kontrolyndan sypdy. Türkiýäň içinde sudýalar nezawismi. Mümkin bir sany sudy aldap eýtirip beýtirip neme etsinler. Ýöne Ankaradakini indi bular eýtirip bilmeýärler. Şol üçin watandaşlar biziň şu meselede yzynda durmagymyz gerek aktiwistlerimiziň. Şu meseläni yzarlamagymyz gerek. Komment ýazmaglamyz gerek. Şu habarlary yzarlap duraýlyň, şolaň biz sesi bolaýlyň. Ä meň aýtjak zadym. Sag boluň Muhammet aga, gaty dogry belläp geçdiňiz. Soňky soňky çykyş etjek Myrat aga söz sizden aýdyberiň. Essalowmaleýkum hormatly ildeşler ýene bir gezek. Hawa şul aktiwistlere ogurlap gitmek başga döwletlerde dürli döwletlerde bul bir jenaýat işi. Bu jenaýat işi Gurbanguly Berdimuhamedow we onuň bandasy edip ýörler birnäçe ýyllap. Indi şuň üsti açylyp başlady. Men öňem aýdýardym, parahor hökümede pikir etmäň siz gyrada durarsyňyz. Häzir üsti açyldy. Men şu gün üç döwlet bilen, üç döwletiň wekilleri bilen gürleşdim. Şu zatlary aýdyp beremde olar agzyny açdylar. Mümkin däl. Öň biz mysal üçin prawozasşitnikler bilen işleýärdik-de. Olar ol neme orslaryň diýişi ýaly bezzubyý organ. Ýagny aýdýardy, ýazýardy, spesdokladçika berýärdi, o ýerde wzýatka berilýärdimi ýa parahodçylyk edilýärdimi, garaz Türkmenistanyň problemasy kän çykanokdy. Şony şony öýdüp-öýdüp ýaňky üstüni basýardylar. Indi döwletler, ýagny hökümetler Şu zatlary eşidensoň gaty geň görýärler we öz kömegini hödürleýärler. Ine şu problema biziň milli halkymyzyň katastrofasy. Men şolara düşündirdim. Bul bir iki sany bandidiň katastrofasy däl, bütin halk ýitjek bolýar, türkmen halky. Bul bir problema. Şonuň üçin şu problemany çözmek üçin siz bize kömek ediň, türkmen halkyna kömek ediň. Biz ýuridik taýdan Ýagny hereket etjek bolýas. Biz kanun taýdan hereket etjek bolýas. Biziň mümkinçiliklerimiz ýok. Bize tehniçeski podderžka gerek diýsem, şoňa şular ylalaşdylar. Indi biz şo duşuşyklary geçireris, nesip bolsa. Türkmenistana ýa sanksiýa bererler, ýa-da şulary, ýagny aktiwistleri boşatmaga mejbur ederler-de, Türkmenistany kontrol ederler. Gaty uly kontrol bar. Şonuň üçin men ýene bir gezek aýdýan, režim ýykylyp gelýär, soňky stadiýasy şu hökümetleriň biri bir meseläni orta goýsa, ýagny Ýewropa ýa Amerika Birleşiginde mesele çözüldi bolýar. Boldy. Şu gün çözülýär, şu gün şulary tussag edýärler. Biz Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowlary tussag etmeli. Men ýene bir gezek aýdýan, ýanyndaky ýallaklara, ýanyndaky ýaňky işgärlerine siz çekiliň şondan. Häzir uly prožektor şol iki adama gönükdirildi. Şul adamlar tussag ediler. Ýa jemgyýet tarapyndan, ýaňky halkara jemgyýet tarapyndan ýa-da hökümetler tarapyndan şular tussag edilýär. Nähili ediler, nähili ýagdaýda men aýdyp biljekkä, ýöne uly işler gelip dur. Hökümetler indi ýaňky zainteresowan bolýar, sebäbi Türkmenistan uly bir katastrofa geldi. O ýerde jenaýat işler şeýle bir möwt alýar we şo jenaýat işleriň möwt alşyna görä adamlar daşy ýurtlara gidip berşi dilemeli bolýar. Beýleki döwletleriň ekonomikasyny ýaňky çökerip başladylar we şu zatlar mysal üçin Ýewropa Birleşigi gynandyrýar we ýaňky ünsüni gaty çekýär. Ine şony biz düşündirip bildik, näme üçin türkmen migrantlary Ukraina, Polşada köp, Germaniýada köp, beýleki döwletlerde köp, diňe köpelmek bilen bolar. Öňüni almak üçin birinji köküni çözmeli. Ýaňky iki sany adam, ýagny bir maşgala saýlaw geçirmän. Falşiwi saýlaw geçirip, atasyndan ogluna ýaňky döwleti geçirdi. Üçünji sorag, ikinji sorag ýaňky şoň gyzy gelip häzir Mejlisiň başlygy boljak bolýar, MİD-iň başlygy, garaz maşgala podrýadyna geçdi. Şonda ýaňky beýleki döwletler olaryň strategiýasy, olaryň alyp barýan syýasaty adamlar öz döwletlerini dolandyrmaly, halklar öz döwletlerini dolandyrmaly. Şular ýaly iki sany kezzap bütin döwleti ogurlap, içine jenaýat işleri açyp, ol jenaýat işlerem şolaryň ýaňky täsiri başga döwletlere-de täsir etse, onda ol umumy halkara problema bolýar. Indi şo problemany biz düşündirip bildik. Şonuň üçin indi Türkmenistana ýapyşdylar. Men türkmen halkyna ýüzlenjek bolýan, Alişer Sahatow bilen Abdulla Urusow bular terrorist däl, ekstremist däl. Şular adamlary diňe kanunçylyga çagyrdy. Şular hökümeti diňe kanunçylyga çagyrdy. Häzirki ine ol Merdan konsul nemede genkonsuldaky oturan olar bular bular Gurbanguly daýanýanlar. Başga adama daýananok. Eger-de biz Gurbangulyň ýagny Serdar ikisini tussag etdirsek, şular ýitip gidýär, biz şularam kowlap tutmaly bolýas soň. Başga döwletlere gaçyp gidýärler. Häzir bular Ýewropada, Dubaýda, o ýerde, bu ýerde mülk alyp gaçmana taýýar bolup durlar. Şonuň üçin çalyşmalar gaty çalt ýagdaýda bolar. Bir topar hökümetler goldaw berýär türkmen halkyna. Türkmen halkyna kömek goldaw berýär. Şonuň üçin biz şo goldawa mätäç. Nesip bolsa goldaw alarys we meseläni gaty çalt ýagdaýda çözeris. Meň diýjek bolýan zadym Alişer Sahatow bilen Abdulla Orusow hökman suratda Türkiýä getirilmeli. Türkiýede eger Türkiýe meselesini çözüp bilmese, onda halkara ýa guramalar çözer, halkara döwletler birleşikler çözer. Şu mesele çözülýär. Şu şu meselede hemme souçastnikler jenaýata çekiler. Pikir etmäň, Gurbanguly ony görer, muny görer, arkamyzda dur. Saddam Huseýn ýadyňyzdamy? Ýadyňyzda. Ýaňky beýleki diktatorlar Çauşeski diýdi, ýaňky Liwiýanyň prezidenti Putin, bularyň hemmesi güýçli adamlar. Gurbanguly ýaly däl. Gurbanguly ýel üflese ýykylýar. Ýagny halkara gurama, guramalaryň ýeli üflense ýykylýar. Siz nirä gitjek? Siz nirä gaçjak? Şony aýtsaňyzam. Biz köwläp taparys sizi, nirä gaçsaňyz. Sebäbi prestupleniýe protiv çelowečnosti, ýagny adamzada garşy jenaýatlar ýapylmaýar. Pikir etmäň häzir ol Owadandepede ýaňky Alişer Sahatowy ýa-da Saddam Saddamy urup ýörenler aý arkamyzda arkadag bar. How seni tutarlar seni. Gurbanguly aýdar men oňa komanda beremok. Öz-özünden urup ýör adamlary. Jogap berersiň. Haýsy aktiwisti ellän bolsaň jogabyny berersiň sen. Maska geýip bildirmän gelip urup gidýäniňi näme ýolbaşçylar bilenokmy kimdigiňi? Ýa sen näme newidimka ýaly türmä girip adamlary urýaňmy? Biz bilýäs, adyňam bilýäs, familiýaňam bilýäs, berýäsem atlaryňy, biz bilýäs kim kim näme edýänini. Pikir etmäň. Içinden araňyzdakylar bize iberip otyr materiallary. Hana Talyp aýdyp otyr. Şonuň üçin pikir etmäň, şul aýdylýan zatlar o Ýewropada, Kanadada, Türkiýede bärik gelmez. Türkmenistan prožektorda häzir. Kim egri bassa, açylyp gidip otyr üsti. Özüňiz jogap berersiňiz. Ine häzir şul ýaly ýagdaý. Şonuň üçin Alişer Sahatow bilen Abdulla Azatlyk içindäki hemme korrupsionerlere ýüzlenýän goýuň indi boldy. Pikir etmäň, bir-biriň arasynda çempionat geçirip, bir-birinden ozup Ýagny korrupsiýa edip halky kösäp, talap ýörşüňiz indi öňki ýaly bolar. Ýok, 34 ýyl boldy. Bütin dünýä indi her hili edip gördi. Indi içine goşulmasa bolmaýanlygyna-da düşdi. Häzir Putiniň ýaňky aýrylmagy bilen zadno sizem gidýäňiz. Ine görersiňiz. Şonuň üçin taýýar boluň. Komissiýalar barar Türkmenistana we Türkmenistanyň prezidentine wagt berler, çäre berler. I çäre çözüler. Ýadyňyzda bolsa Dursoltan Taganow boýunça 24 sagat berildi Türkiýä. Edil boşadandyr. Dursoltan çykanda türmäň başlygy kellesini aşak egdi. Ýa agşam aýdyp ýördi, ertir Türkmenistana gidýän. Siz şolar ýaly bolarsyňyz. Bütin halkyň öňünde jogap berersiňiz. Mümkin bize-de däl, halkara guramalaryň öňünde jogap berersiňiz. Ýa Türkmenistan hemmesi bilýär, Koreýaň ikinji döwleti. Muny gizläp bolanok indi. Öň gizleýärdiňiz. Ýaňky içinde ol kanaly geçýänleriň ýaňky kanal neme deňiz ýok döwletleriň arasynda konferensiýa geçirip bir topar halkyň pullaryny sowup kartinka edýäňiz. Ýöränok indi. Hemmesi bilýär. Şoň üçin Gurbanguly bilen gaty dogry diýdi Muhammet aga hiç kim salamlaşyp gelenok, Ýewropa çagyranok. O gelip Monakaň nemesine pul berip randewu edip gidýär ol hiç zat. Ýa Makron bilen randewu edip gidýär oňa-da boýun alýar köp zatlara. Oň ýalançydygyny bütin dünýä bilýär. Bize abraý ýok şu çüýrük tohumdan. Tohum köki bilen aýyrmasak bizde başga alaç ýok. Şoň üçin Alişer Sahatow we Abdulla Urusowa azatlyk biz soňuna çenli göreşeris. Alişer Sahatow bilen Abdulla gaty çalt ýagdaýda we beýleki ýaňky oppozisionerler, aktiw adamlar, tutulan adamlar we halkyň içinde bigünä ýatanlar hökman boşadylaýmaly. Şonuň üçin aktiwistlerden başlap, onsoň biz beýlekilere-de geçeris. Inşallah. Köp sag boluň söz bereniňiz üçin. Öyle sag boluň Murat aga. Indiki çykyş etjek Nurjan apa. Nurjan apa söz sizden. Salam watandaşlar. Men uly minnetdarlyk bildirmek isleýän Daýanç gruppa, esasan-da Lala Abdurahmanowa. Ýagny mertlerçe göreşip hem Polşada hem-de ynha o taýdan gelip aýagynyň tozy bilen ýene-de Ankara gitdi. O taýda sudlarda neme gepläp trebowat etdi. Ondan başga-da ilçihana gitdi, Ankaradaky Türkmenistanyň ilçihanasyna. Ýagny bu göreş durmajak, bu belli. Gyzlar mert gyzlamady bar. Gaty guwanýan, buýsanýan. Ýene-de bu işleriňizi dowam ediň. Aýaly, Alişeriň aýaly Gülälek. Oňa-da ýagny köp sag bolsun aýdasym gelýär, duraňok. Durma-da. Tä adamyňy tapýançaň durma. Her kim şun ýaly, sen ýaly mert aýal bolup eger nastoýatelny trebowat edip başlasa, ine, munuň boljak iş meýweleri eýýäm ortada görnüp dur. Diýmek, sud Ankarada ilkinji gezek boldy. Muňam indi yzyny garaşjak biz. Hany, nähili derejede biziň oglanlarymyzy o taýdan getirýärlermi, nähili rişeniýe berýärler. Ýagny muň yzy yzyny dowam edip biz hökman arkasynda durjak biz oglanlaryň. Indi näme diýeýin, köp zat aýdyp durjak däl. Berdimuhamedowlara ýagny mysal bolmaly bu Siriýaň türmeleri. Muny ýaly erbet erbet ýagdaýda türmeler bardy. Ony o taýyk hak-hukuk goraýjylary girip bilmeýärdiler. Iň soňunda bir ynha 40 ýyldan soňra görkezildi. Ýagny gaty pajygaly ýagdaý bar. Ýagny bu zatlary görenimizde närdese ýüregimiz durýardy. Şon ýaly adamlary edil pres preslap mesorubkadan geçiren ýaly edip halky öýli ejir çekdiripdirler. Indi şoň üçin men şu wagt şu taýdan Berdimuhamedowlara ýüzlenýän. Aktiwistler siziň aýnaňyz. Siz seretmeli we mysal almaly. Olar size siziň edip bilmeýän işiňizi, görüp bilmeýän işleňizi size aýna höküminde gözüňize görkezýärler. Onuň üçin aktiwistler gyýmak, gynamak diýen zat bolmaly däl. Siz gumanno neme etmeli, atnositsiýa etmeli olara. Gaýta sag bolsun diýmeli. Ynha biz görmändiris şu zatlary. Siz ynha bize ýetirdiňiz sag bolsun diýmeli. Şoň üçin diýjek bolýan zadym, ýagny hemme syýasatdan ýatan türkmen oglanlarymyza azatlyk talap edýäs. Berdimuhamedowlaram bir an önje aklyny başyna toplar, bize aktiwistleri goýberer diýip umyt edýäs. Bizem göreşimize dowam duramzok. Bolýa sag boluň. Sag boluň Nurjan apa. Indiki çykyş etjek Diana. Diana, pažalsta. Da. Всем добрый вечер. Свое выступление сегодня я хочу начать с обращения к гражданам Туркменистана. Граждане Туркменистана, просто задумайтесь над тем, сколько денег государство, преступная власть Туркменистана, клан Бердымухамедовых, тратит для того, чтобы бороться против активистов. Это и слежка, это выкрадывание, это перевоз незаконный, это проплата там каким-то службам, оплата спецслужбам, кто задействован и так далее, да. Все эти деньги они могли бы направить на то, чтобы поднять инфраструктуру Туркменистана, построить рабочие места, давать социальные пособия, повысить зарплаты и поднять экономику Туркменистана. Но вместо этого они тратят эти деньги на борьбу против активистов только для того, чтобы укрепить свою диктатуру внутри страны. Потому что они понимают, что их враги – это активисты. Но врагами нас считают только они – потому что они хотят скрыть свои преступления. Уважаемые граждане, задумайтесь над этим, потому что эти деньги принадлежат туркменскому народу, а не клану Бердымухамедовых. И я хочу сказать, что у активистов есть очень много родственников, да, и у Душемова, и у Алишера Сахатова, Абдулла Урусов, Мирдан Мухамедов, Исаков и так далее. Вас же очень много. Соберитесь, найдите себе силу духа, идите к суду и требуйте свои права, чтобы наших ребят и наших женщин, которых незаконно посадили и удерживают, и подвергают пыткам и насилию, чтобы их отпустили. Ведь все только в ваших руках. Вы имеете право требовать свои права, которые нарушили, требовать всех политзаключенных, потому что они не преступники. Это голос народа, это те люди, которые боролись именно за правонарушение, против, то есть правонарушений в Туркменистане. Это первое, что я хочу сказать. Сегодня, к сожалению, нам поступила такая новость, что ООН в Туркменистане, все структуры ООН, которые находятся в Туркменистане, абсолютно не работают. Да, мы думали, что нам не отвечают, но, к сожалению, и гражданам они тоже не отвечают. И заявляют о том, что они письменного ответа ни на какие запросы не дают, а только в форме устного ответа, что является абсолютной ложью и нарушением прав граждан Туркменистана. Поэтому я хочу предупредить все структуры ООН, которые находятся в Туркменистане. Мы написали на вас жалобу и разослали в Генеральный штаб в Нью-Йорке, в Вашингтоне, в Женеве и так далее. Вы не думайте, что мы оставим это дело просто так. Вы получаете огромную зарплату за то, что вы должны защищать права граждан Туркменистана. И поэтому будьте добры, исполняйте свои обязанности и не перекидывайте ответственность на госструктуры в Туркменистане, потому что госструктуры в Туркменистане абсолютно не работают. Если бы они работали, люди не обращались бы к вам. Это второе, что я хочу сказать. Третье, я хочу сказать, что сегодня я целый день делала мониторинг разных новостей разных стран. И, к сожалению, как оказалось, другие страны заинтересованы в той беде, которая произошла на днях в Лебапском вилаяте, когда так называемый президент Сердар Бердымухамедов приехал в Туркменабад, перекрыли дороги из-за его одного кортежа, да, который стоит тоже миллиарды, наверное, долларов, да, чтобы он приехал в Туркменабад, там кинул золотую вот эту колбочку. Из-за перекрытия дорог пострадала женщина, погибла беременная женщина на 7-м месяце. И, как оказалось, весь мир волнует эта трагедия, весь мир об этом заявляет, и только Туркменистан, СМИ и наша туркменская власть, к сожалению, промолчала. Почему? Потому что они хотят таким образом скрыть преступление против собственного народа. Но вам это не удастся. Вы понимаете, что мир стал другим, мир сейчас цифровой. Информацию вы уже не сможете скрыть ни от кого, ни от какого вы мирового сообщества не сможете ее скрыть, потому что на всех пабликах везде публикуется именно эта новость сегодня. Даже на платформе Узбекистана, что меня очень сильно удивило и, с одной стороны, порадовало. Значит, хоть кого-то интересует судьба граждан Туркменистана. Граждане Туркменистана, вы не одни. Сейчас нами заинтересован весь мир. Не нами, а нашими проблемами. И все готовы протянуть нам руку. Осталось только дело за вами. Заявляйте о правонарушениях, заявляйте о своих правах. Не бойтесь, это ваше государство, это ваша казна. Она не принадлежит Бердымухамедовых и его приспешникам. Очень вас прошу, ведь все ребята, которые были вашим голосом, сейчас находятся в очень сложном положении. Они находятся в тюрьме, где их подвергают пыткам, голоду, женщин подвергаются насилию. Пожалуйста, не молчите, ведь это же наша нация, наше будущее, наше продолжение. Все ребята такие молодые, умные, здоровые. Пожалейте. Сейчас время сплочения, сейчас время как раз заявления о том, что власть Туркменистана не является дееспособной. И я требую, чтобы власть Туркменистана сложила свои полномочия, потому что она является некомпетентной. Благодарю. Да, я вот еще хотела одно слово добавить, э, что мы не останавливаемся, мы пишем письма и госпоже Рэйчел Дембер, и всем структурам ООН, и Трампу, и мы не остановимся. Нас ничто не остановит, пока все наши политзаключенные, все наши незаконно осужденные не будут свободны. Пока права граждан, которых были нарушены, не будут восстановлены, мы не остановимся. Мы вам это обещаем. Молодец. Спасибо. Вам спасибо. Çykyş edip bilersiňiz Zarina apa. Ses ýok. Ýetguly eşdilmedi seň diýeniň. Bir gaýtala, kyn görmän. Aliýa, e, spasibo vam Aliýa söz sizden çykyş edip Bor. bilersiňiz. Мгм. Спасибо э, всем за предоставление слова. А, Я хочу сказать, сегодня мы поднимаем тему опять Алишер Сахатова и Абдулла Урусова, туркменских граждан, судьба которых остается неизвестной. Их исчезновение стало еще одним напоминанием о том, как в Туркменистане системно нарушаются базу, базовые права человека. Недавно состоялся суд, заседание. Э, судья вышла, выслушала жену Алишера Сахатова, она рассказала все, что знала о похищении, бездействии власти э, и о своем отчаянии. Судья сказал, что все государственные органы предпринимают все меры, чтобы найти виновных. И я надеюсь, он э, сдержит свое слово. Вот. Э, после заседания семья обратилась э, в туркменское консульство. Там с ними говорили э, представитель консульства. Э, они заявляют, что э, якобы ищут Алишера Сахатова. Он сказал, мы направили запросы, мы проверяем. Но эти слова ложь, мы это все знаем, потому что факты, собранные правозащитниками и близкими, указывают именно, что туркменские спецслужбы задержали и вывезли этих людей. О чем э, и чем больших офици официальных опровержений мы слышим, чем очевиднее, что правда скрывается. Исчезновение людей по политическим мотивам – это не внутреннее дело страны, это преступление международному праву. Оно попадает под несколько норм, Туркменистан, э, которые Туркменистан обязался соблюдать. Первое. Международная конвенция о защите всех лиц от насильственных исчезновений. Э, второе. Международный пакт о гражданских политических правах. Э, дальше. Запрещает произвольное задержание. Никто не может быть арестован без законного решения суда. И каждый имеет право знать, где он находится. Статья 14 так, такого же пакта гарантирует право семьи и общества знать правду о судьбе задержанных. Четвертое. Конвенция против пыток 1984 года возлагает на государство ответственность за предотвращение любых форм насилия, включая психологическое давление на родственников пропавших. Когда представители власти заявляют, что ищут пропавших, но при этом не предоставляют ни официальных документов, ни данных, ни доступа адвоката, то и это есть форма скрытия преступления. Мы должны это назвать своими словами. Алишер Сахатов и Абдулла Урусов – жертвы насильственного исчезновения. И ответственность за их исчезновение лежит на власти Туркменистана. Их похитили, мы это все знаем. Мы требуем от властей Туркменистана официально предъявить, где находится Алишер Сахатов и Абдулла Урусов, обеспечить немедленный доступ независимых юристов и врачей и прекратить запугивание семей. Мы обращаемся к международным структурам также, Комитету ООН по правам человека, Комитету против пыток, ОБСЕ, Amnesty International, Human Rights Watch с просьбой взять под это дело под, под свой контроль и постоянно мониторинг и направить официальный запрос туркменскому правительству. Каждый день молчания – это продолжение преступления. Каждое отложенное заседание – это еще один удар по вере людей в справедливость. Сегодня мы говорим ясно, мы не верим пустым обещаниям. Мы требуем правды, мы требуем справедливости, и мы не замолчим, пока Алишер Сахатов и Абдулла Урусов не будет найдены живыми и освобожденными. Спасибо. Спасибо вам. Э, сейчас будет уступать э, Зарина. Диана хотела пару слов сказать, пусть она скажет, потом я скажу. Хорошо, Диана. Диана, можете. Да, просто к выступлению Айли я как раз хотела добавить, что а, в руках Dayanch есть свидетельские показания, и которые мы приложили сегодня как раз-таки э, к письмам и распространили, что некие э, ребята были вывезены 24 июля ночью на грузовом самолете неким Амангельды Амангельдыевым. Поэтому э, и ему за это дали медаль и, соответственно, финансовую оплату. Эти свидетельские показания есть у нас на руках, и теперь эти свидетельские показания ушли в международное сообщество, и думаем, что обязательно всех накажут. Благодарю. Спасибо. Зарина может выступить. Здравствуйте всем, э, спасибо вам всем. И хотелось огромное спасибо сказать Лале за ее такую гордость, за ее мужество, что она вот боевая. Лал, спасибо тебе большое за все. И хотела сказать здесь Гуляла, Гуляла Пайса Енгер, ты вы слышите. Вам огромное спасибо. Держитесь, мы с вами, группа Dayanch с вами. Всегда будем поддерживать вас во всем. Мы вас не оставим. Не падать духом, чтобы никто не падал духом здесь. И как раз и нам тоже нужна поддержка от всех, от граждан Туркменистана. Активисты – это не террористы. Активисты – это ваше слово, которое вы не можете сказать. Мы требуем у властей правительства Туркменистана, чтобы немедленно вернули Алишера Абдулу, чтобы немедленно освободили тех политзаключенных, которые сейчас находятся в Туркменистане. Мы не будем молчать, мы будем писать до последнего, будем бороться с вашей, вашим беспределом до последнего, пока вы можете одного-двух забрать активистов, но вы не думайте, что все это, этим закончится. Активистов много. И не будем мы молчать. Мы будем всегда требовать свои права, права людей. И я здесь хотела э, предъявить соболезнования женщ, э, семье женщины, которая погибла, вот беременная, вот Диана сказала. Это очень печальное и очень, как женщина, я понимаю то, что, да, вот ситуацию вот соболезновать, это просто слышать вот такие вещи, что происходит в Туркменистане, это тяжело и неприятно для всех. Спасибо большое всем, кто слышал. Спасибо большое, кто поддерживает активистов. Народ, поддержите нас всех. Алишера Сахатова, Абдуллу Урусова и тех политзаключенных. Потому что если не будет активистов, не будет, не будет голосов, которые может, могут вас защитить и не даст вам беду, да? Мы будем, еще раз говорю, писать дистанции до потерянных пор, будем бороться, чтобы пока всех активистов не освободили, не привезли обратно же в Турцию, как забрали, как похитили Алишера и Абдулу. Спасибо большое вам всем. Спасибо, Зарина. Sag boluň. Indiki söz Lala apa, Lala Alişer Sahatowyň ýoldaşy. Lala apa siz gürläp bilersiňiz, çykyş edip bilersiňiz. Salam aleýkum hemmäňizlere. Спасибо. Izini koýan ýoklar. Просто обидно maňa. Şu gün 3 aý. 3 aýdan beri habar alyp bolan ýok. Nirdeligi bellisi ýok. Bir umyt bilen gitdim Ankara'ya şu ýandadyr diýip. O ýanda hem ýok. Indi ikinji sudy bar. Noýabryň üçünde. Решениesi, birinji sudunyň решениesi. Bir iki aydan çıkadı dedi. İkinci sudu nime boladı bellisi yok. Men toka bir isteğim var. Birleşmiş Milletler nime için Turtsa'dan sorap alıbilen yoklar bilgilerini. Men prokuraturaya yüz tuttum. Yüz tutmadık eşiğim kalmadı. Даже Türkmenistan devleti deyem içeriden durup atası arza yazdı üç yere. Даже arzasının atveti yok уже. İki aydan beri yaz oturttular berdeyem. Men bir haişim Alişer simyasına, beçelerine dönmesi. Spasibo sizlere. Sag boluň Gülal apa inşallah biz göreşi dowam ederis. Inşallah göreşimiz netijeli çykar. Sem neme etmäň içiňizi gysdyrmaň inşallah Alyşer Sahadow we Alyşer Abdylla Urusow azatlyga çykar. Biz ony taparys inşallah biz olary taparys. Inşallah siz neme etmäň siz darykmaň. We sözümiziň efirimiziň dowamyny Diana apa Diana gelinje. А, да, я хотела бы добавить два слова к выступлению Гелале. Граждане Туркменистана – это не слезы одной простой женщины, это слезы туркменского народа. Это может быть ваша сестра, ваша мама, ваша дочь, ваши родные. Вот в лице этой женщины сейчас плачет весь Туркменистан. Пожалуйста, не молчите, требуйте все, чтобы Алишера Сахатова, Абдуллу Орусова и всех наших остальных активистов и политзаключенных отпустили. Потому что вот такие слезы будут литься каждый день. Этот беспредел не закончится, пока мы сами не будем заявлять об этом на всеуслышание. Благодарю. Sag boluň. Muhammet aga siziň aýtjak zadyňyz bolsa aýdyp bilersiňiz. Men şu Myrat agaňka goşjakdym, şol Türkmenistanyň posolstwasynda işleýänler bar, türmelerinde, polisiýalarynda halkyň garşysyna gitýärler-de. Şu zat ýatdan çykýan zat däldir. Şu srok dawnostam ýok. Men ähä şu gün düýn şu adam ähä tutuldy. Serediň. Ähä şu Siriýada türmäň içinde Solneçnyý komnata diýýäniň başlygy wraç özem. Ölen adamlary şo tak getirip goýýan ekenli, şor, şorladyp iýsi zady bolmaýar diýip-de, şo taýdan soň onsoň ýygnap näbelli ýerlerde jaýlaýan ekenler. Ähä şuny tutdular. Gözle. Men näme diýjek bolýan? Şu wagt bütin şu Başar Asadi ýardamçy bolan adamlar dünýäň hemme ýerinde gözleýärler. Hemme ýerinde çöpläp ýörler şolary. Bütin dünýä-de kömekleşýär şoňa. Häzir Başar Asad iň ynamly ýer diýip Orsyýada gaçyp gitdi. Ýöne gijesinde ýatybilenak Başar Asad. Sebäbi Putin eýýäm o bilen gepleşdi, nemäň Siriýaň täze prezidenti bilen. Birinji goýan şerti aragatnaşygy normalizowat etmek üçin Başar Asady yzyna tabşyrmagy. Şol üçin ol aşakdakylar hiç. Aşakdakylar hökmän islendik döwlete gaçyp gitseler-de şolary tabşyrýarlar. Şol üçin posolstwaň işgärleri. Siz häzir wagtlaýynça aý men şundan bir zat peýda görerin, abraý alaryn falan diýmäň. Miň soňy görnüp otyr. Şol üçin şu wagtdan aladaňyzy ediň. Şu wagtdan bar informasiýaňyz hiý bolman geljegiňizde Size kömek eder ýa informasiýaňyzy bize beriň. Gizginem bolsa beriň. Şu siziň geljekde halas edip biljek zatdyr. Şol üçin bar informasiýany bize ugradyň. Biz siziň adyňyzam aýtmarys. Ýöne şu zatlar geljekde sizi halas edip biler. Türmäň içindäkiler, türmede işleýänler. Siz biziň aktiwistlerimiziň ýagdaýy hakynda beriň informasiýany. Şu bermegiňiz sizi halas edip biler. Geljekde halas edip biler. Şu gün neme Türkmen News Türkmenistanyň türmeleri hakynda uly makala ýazdy. Görüň Türkmenistanyň içindäki türmeleriniň ýagdaýlaryny hemme kişi bilýär. Indi men gaýdyp geldim Alişir nemäň meselesine. Watandaşlar, ä birinji gezek şu wagtlar ä Türkmenistanyň içinden biziň aktiwistlerimiziň garyndaşy Türkmenistanyň içinde yzarlap ýör. Alişiriň kakasy prezidente-de hat ýazdy, Daşary işler ministrine-de hat ýazdy, Içeri işler ministrlige-de hat ýazdy, meň oglum nirde diýip. Şu bir tendensiýa. Şu şu güne çenli hatda şol Nyýazow Sanjar wakasyna gatnaşan adamlar tohum tiji bilen basdylar. Ýöne hemmesiniň garyndaşlary sesini çykarmany gezdiler. Aha indi birinji gezek şu tendensiýany biz başlatdyk. Şu gowy başlangyç. Şolary gollaýlyň. Beýleki aktiwistleriň garyndaşlaram goşulyşyň şuňa. Biz hökmän ýeňýäk, hökmän ýeňýäk. Şu gitjek ýeri ýok şu haramzadaň. Pikir etmäň şu indi uzak durarmyka diýip. Şu ýylyň içinde alýak. Metjitlere baryň. Biz aýdarys näme etmelidigini. Her hepde bäşinji gün metjitlere baryň. Üçünji aýtjak zadym, men Gülälä aýtjak bolýan. Biz gowy düşünýäk ýagdaýyňy, ýaman gynançly, biz arzuw etýäk, gije-gündiz ýatyp turamyzda pikirimiz Älişeriň üstünde. Ol bir gahryman. Ä şu bir işi başlady, öz janyndan maýa goýdy, ä siz kösenýäňiz, ýöne şol öz çagalasy, çagalaryň geljegi üçin etdi. Hiç bir eje-kaka Türkmenistanda şony edibilenak. Ä Alişir şony etdi. Ne tolko öz çagalarynyň bagty üçin, öz maşgalasynyň, bütin halk üçin etdi. Şol üçin ol bir gahryman we şo gahryman bolup hem hemişe galar. Şolam sizi hemişe şoňa guwanyp gezer ýanak bolarsyňyz. Şol üçin ony biz hökmän öwreris. Hökmän geler. Sebäbi indi biz 80 prosent eýýäm utduk. Indi gizgäp saklap bilenakla. Indi Berdimuhamet mundan nähili sypjagyny bilenak. Bir azajyk galdy. Bir azajyk halkymyz gollap şuny biz yzarlasak, biz şony Türkiýä gaýt getirtýäk. Ne tolko ony, beýlekilerem. Boldy men aýtjak zadym. Sag boluň Muhammet aga. Indi menem öz gezegimde menem öz pikrimi öz pikrimi beýan etsem. Elbetde Alyşir Men Seýitguly bir minut alyp bilermi? Hawa aýdyň. Ýani şu wagt Muhammediň Düýejiň aýdyşy, ýani bir tarapdan goldaýan, ýöne türkmen çinownikleri hiç wagt arzalara, ýani ýa-da obraşeniýalara hiç wagt neme etmediler, seretmediler. Sebäbi bu meniň öz praktikamda 13 ýyllap Mansur Mizgelowyň kakasy açmadyk, barmadyk gapysy galmady. Olar diňläsi gelenoklar. Asla, asla. Indi şu wagt aktiwistleriň daha-da köpelmegi, hemme ýerleri hat ýazyp, öz zatlaryny, haklaryny, hukuklaryny daha-da beter trebowat edip başlany üçin indi birazajyk gowşadylar. Onuň üçin men ýene bir gezek diýýän, durmak ýok. Men ynha sag bolsun Myrat Gylyçow DWT kanal nemäni açdy gruppasyny. Men 5 ýyldan bärem bärde. Hiç wagtam duramzok. Her zaman mitingler edýäs, talap edýäs goýbermeklerini. Içerde daş daşary ýurtda Men daýzasy bolarak, içeri içerisinde-de kakasy, ejesi, olaryň barmadyk gapylary galmady. Şeýdibem ynha 13 ýylyň içinde olar hem wepat etdiler. Ine bularyň bular üçin Berdimuhamedler jogap bermeli bolarlar. Bolýa, sag boluň. Sag boluň Nurjan apa, indi menem öz gezegimde aýdyp belläp geçdim. Alişer Sahadow, Abdulla Urusow we beýleki ähli aktiwistleriň azatlygyny isleýärin. Ne tolko men, hemme hemme aktiwistler olarak, hemme türkmen halkynyň raýaty olarak. Ähli syýasy tussaglara azatlyk, ähli aktiwistlere azatlyk isleýärin. Gurbanguly Berdimuhamedow we Serdar Berdimuhamedow olar hem postuny boşatmagyny isleýäris. Postuny adalatly adalatly başga biri başga halk tarapyndan saýlawlar geçirilmegini isleýäris. Biz Aktiwistler olarak biz watan watan haýyny ýa-da watan duşmany watan dönügi däl däldiris biz. Watan haýyny bolanda ýa-da watan duşmany bolanda olar watanyň içindäki syrlaryny başga bir döwlete başga bir duşman döwlete satsa ana onda watan dönügi bolýar. A prezident bilen watanyň arasyny arasynda tapawudy bardyr. Prezident bilen watan bu ikisi bir zat däldir. Şony hiç haçan ýalňyşmaň. Biz türk Türkmenistanyň prezidentiniň etýän adalatsyzlyklaryny, ýalňyşlaryny, gizleýän syrlaryny halka we bütin dünýä açyk aýdyň görkezýäris. Ine ýaňy ýakynda Çärjewde bir göwreli aýal wepat etdi. O-da Türkmenistanyň bagyşlaň meni musor prezidenti baryp şoň şoň öňüni bilýänsiňiz hemmäňiz bäş-alty sagat öňünden ýapylýar şo ýollar. Bäş-alty sagadam minimum bäş-alty sagat öňünden ýapylýar şo ýollar. Ýöne imенно şo ýaňky skora skorany skora pomuşynam geçirmän ýaňky göwreli aýal öz adamsynyň elinde jan berýär. Hany siziň adalatyňyz, hany siziň bir wyždanyňyz, hany halk halkymyzyň nemesi, gaýraty bir bu biziň üçin tragediýa bolmagyny tragediýa hökmünde ulanyp bilmegimiz gerek muny. Muny eger biz tragediýa hökmünde ulanmasak, bular ýanak wakalaryň yzy üzülmez. Hany 14 ýaşly Süleýman Tursunbaýewi öldürildi. Biz hiç haçan öldürilen adamlary, tutulan tussaglarymyzy hiç haçan ýadymyzdan çykarymyzokdyrys. Sag boluň diňläniňiz üçin. Şu taýda indi Murad aga söz berjek bolýan. Murad aga. Soňam jemläýin. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim hemmäňize. Hormatly ildeşler, ine pikir etmäň şu ýaly jenaýatlar ýapylar ýa-da biz gözüni ýumarys ýa-da bütin dünýä gözüni ýumar. Ýok. Häzir oçur Türkmenistanyňky. Men hemme ýerde eşidip otyryn, oçur Türkmenistanyňky. Sebäbi dünýä jemgyýeti şu Türkmenistanyň diktaturasyndan dynmasa, eýýäm dünýä jemgyýetine ýaňky şuň täsiri bar. Şonuň üçin biz atlanmaly, Biz galmaly, her bäşinji gün juma namazyna barmaly, biz üýşüp görkezmeli bardygymyzy, biz bäş ýyllap göreşdik, ýadyňyzda bolsa, bäş ýyllap biz halky taýýarladyk, indi halk taýýar. Halk hemme zada taýýar. Indi men uly toba sözi aýdýan, men biznesmen, men rezultat bolmasa işlemok. Meň prinsipim şol. Rezultady biz hökman edýäs. Men size biznesmen hökmünde aýdýan-da, syýasatçam däl. Biz şu rezultata barýas. Özem çotki barýas. Taýýar boluň ýakyn wagtda şul iki sany adamy biz tussag edýäs. Al neme Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedow. Näme üçin tussag edýäs? Ine bular baryp adam öldürýär. Ýagny barýan ýerinde adam öldürýär. Şul adamlar pikir etmäň Serdaryň ýaňky polisler öldürdi. Ýok, Serdar Berdimuhamedow öldürdi. Näme üçin 6 sagatlap ýollar bekleýär? Kim şoňa rugsat berdi? Ýollar beklenýär. Marşrut geçende seret, nemäni ýaňky Erdogan geçende 15 minutlyk beklenýär. Ýarym sagatlyk. 6 sagatlap beklemek bormy? 6 sagatda şu ölen adamlaryň ýaňky hemmesiniň günäsi Serdar Berdimuhamedow. Indi baryp adam öldürýär. Pikir etmäň, aý şol o Lebapda bir zat ertir seň çagaň ýaramasa bolnisa eltip durka bekleseler seň çagaň ölýär. Men diýjek bolýan zadym her maşgala degip bilýär şular problema. Biz şuny aýyrmasak bolmaýar. Ynanyň. Biz gije gündiz işläp dur şu şu meselede. Wagty geldi, boldy. Indi mundan çekmeli däl. Şonuň üçin haýyş edýän hemme watandaşlarymyza goşulyň. Oppozisiýa, aý bir siz lallyklap otyrsyňyz, gürläp otyrsyňyz. Biz gaty işleýändiris aňyrsynda. Pikir etmäň. Goşulyň. Öz haklaryňyzy goraň. Biz sizden goldaw isleýäris. Siz bolmasaňyz biz ýeňip bilemzok. Biz şol ýetirmeli derejä ýetirdik, indi siz gerek. Sahnada siz çykmasaňyz bolanok. Şonuň üçin şul aktiwistler diýdi, bigünä adamlar diýdi. Bigünä adamyň ölmegi, tutulmaklary durdurmaly. Bu biziň milletimize ýaňky milletimiziň genosidi. Biz duruzmaly bu zatlary. Nämä gerek? Kim olar iki sany bir samsyk? Baran ýerinde adamlary öldürýär. Maryň häzir danalaryny aldym. 6-7 sany çaga ölüpdir. Mugallymlara çenli ölüpdir. Ýene-de Gurbanyň şoföri uly tizlikde piýan basyp geçipdir. 2017 mi 19-njy ýylda häzir danalaryny alyp otyrys. Biz görkezeris ony, hemme dünýäde görkezeris. Ine bularyň barýan edýän ýerleri. Halka baryp, kömek etmän, çäre açjak bolup, piýan bolup, ýaňky adamlar ölüp ýörler. Onsoň diýmäň, aý Arkadagymyz, asmanymyz parahat. Özüňizi aldamaň. Ýallyk bolmaň. Türkmene gelşen däldir ýalaklyk. Şonuň üçin goşulyp biljek goşulsyn, goşulyp bilmejegem näme biz mejbur edip bilemzok. Şu meselä goşulmaly, bize köp adam gerek däl. 15 müň adam ýetse, çykyp bilse ýeterlik. Eger bir halkda 15 müň mert adam bolmasa, onda o halkyň ýagny hümmedi ýok. Şonuň üçin men size her wagt haýyş edýän, bir günüňizi, birje günüňizi işden boş ýa aýryp, şoňa sarp ediň, biz bir günde alýas şulary. Biz hemme tarapdan bagladyk häzir. Halkara tarap, halkara jemgyýet tarapdan bagladyk bulary. Halkyň tarapyndan bagladyk. Özümiz ýaňky basyşlary edip durus. Bularyň gitjek ýeri ýok, indi boldy. Bularyň wagty gutardy. Keýpine gyzyny getirenok usileniýa. Boýun alýar. Ýek özi ylgap ýör. O pustoý baklaşkadan-a tolk ýok Serdardan. Özi ylgap ýör. Özi günäkär. Serdara ýol berenok, hiç kime ýol berenok. Bul hökümeti gidiresi gelenok. Sebäbi näme üçin? Bilýä, bir topar jenaýat işleri dur. Açyk dur. Bilýä. Hökümetden gitdigi şu gün basylýanynam bilýä. Şonuň üçin watandaşlar gaýrat ediň, metjitlere baryň, biz sanap durus, näçe adam barýa, mollalara çenli bize aýdyp dur, bize adam sany gerek. Görkeziň metjitlere baryp siziň taýýardygyňyzy. Biz başlaýas. Şonuň üçin öz watanyňa, öz maşgalaňa, öz geljegiňe biperwaý bolmaň. O şunuň. Sizden birje ädim isleýäs. Biz aktiwistler bolup tutulybam gördük, urulybam gördük, öldürilibem gördük, hemme zat bolup gördük. Indi sizem bir bir ädimjik edäýmeli, öz bagtly ýoluňyza tarap. Ýallaklylyk, beýleki zatlary goýmaly. Biz häzir herekete girmeli. Bolmasa ýallaklar basyp alýar bizi. Serediň Türkmenistana. Telewideniýany açar ýaly däl. Ýallaklar. Toýlara barsaň ýallaklar. Şol Gurbangulyny öwýän Arkadag diýip gygyrýan ýallaklar toýlarda gezip ýör. Halkyň içinde. Bes etmeli şu zatlary. Türkmene gelişenok şol. Öňem-ä toýlara çykyş edýänler bardy. Ýallaklanokdyr-a. Normal çykyş edýär halk bilen. Sebäbi halkyň hümmedi ýok. A näme üçin hümmedi ýok? Biz halk bolup reaksiýa beremzok. Hiç zat edemzok. Bir halk bolup bileleşip bir reaksiýa bereli bir gezek. Geljek prezident yzyňyzdan ylgamasa meň zat bilmedigim. Şeýle bolmaly. Beýleki ösen döwletler şeýle. Şuň ýeke-täk ýoly şul. Başga ýol ýok. Şuňa çenli başga ýol tapylmady. Bizem şo ýoldan gitmeli bolýas. Şonuň üçin şu çalyşmalara biz taýýar, biz etmeli şony. Sizem şoňa çagyrýas. Gaýrat ediň, biz şulary gabadyk. Bularyň gitjek ýeri ýok. Finansowa gabaldy, pullary ýok, krizis, hiç pullary ýok. Arkadag şäherini gurmak aňyrda dursun. Býujeti zordan saklap durlar. Pullary ýok. Şondan indi ýaňky polislaram, beýlekilerem şolaryň pul Dilýa Gurbanowdan puly ýok şol şolary tölemäne. Olam çagşap barýar. Biz halkara derejede bulary bagladyk. Syýasat tarapyndan. Biz halkyň tarapyndan bulary bagladyk. Hiç ýere barybilenoklar, gorkýarlar. Şonuň üçin bu bulaň ýaňky finala gelindi bulaň işi. 5 ýylyň ýaňky işi şu. 5 ýylda näçe aktiwistler öz ýaňky energiýasyny goýdular. Halka turuzdy, e, bagyşlaň welin öli halkdan diri halk ýasap barýar. Biz öldük. Syýasata goşulman, kellämiz başga ýerde, haklarymyzy goraman, 2020-nji ýylda dagy e, biz e, birinji protest edenimizde Türkmenistanda Konstitusiýany ýaňky çalyşma 2020-de Konstitusiýany çalyşjak boldy Gurbanguly 25 sentýabrda. Çalyşmaz ýaly biz ýaňky e, adamlary çagyrdyk, bunu bize şu ýerden jaň edip soraýar. Konstitusiýa näme? Näme gerek? Näme ol? Konstitusiýanyň nämedigini bilenoklar. Şoň ýaňky hümmedini, şoň esasy ýaňky kanundygyny bilmeýärler. Häzir näme? Häzir telefonlar bilen bular görüşip ýör Türkmenistanyň içinde. Şonuň üçin biz gaty öňe gitdik halk bolup. Indi biz finala çykyp sahnada görkezmeli şony. Gaýrat ediň. Men hemme oppozisiýanyň, hemme aktiwistleriň, hemme türkmen halkynyň adyndan şul bigünä ölen biziň bir gelnejemize Lebapdan we onuň çagajygyna, entek dogulmadyk çagajygyna, onuň maşgalalaryna ýaňky biziň hakyky gynanjymyzy bildirýäs. Şu zatlary eşdeňde, şu zatlary göreňde ýaman namys edýäň. Şonuň üçin oglanlar, gyzlar, gelnejeler, ejeler, atalar, geliň namysly bolalyň-da, biz wyždanymyzy göterip öňe gideliň. Bir gezek, birje gün, birje gün, eger türkmen halky bolup, birje gün biz normalny türkmen halky bolup bilmesek, biz halk bolmarys, biziň halkymyz ýiter. Şonuň üçin men ýene bir gezek çagyryş edýän, bäşinji gün juma namazyna barmaly, biz özümiziň badygymyzy görkezmeli, şo ýerden adamlar bize hawa, adamlar gelýär, boldy, taýýar diýse, biz başlaýas. Bir günde-de alýas şuny. Köp sag boluň söz bereniňiz üçin. Oba sag boluň Myrat aga gaty gowy çykyş etdiňiz hemmäňizem gaty gowy çykyş etdiňiz. Şu günki efirimizi onda şunuň bilen geçirip gutarýarys. Kim goşulasy gelse şu Myrat aganyň hemme wideolarynyň aşagynda öz nomeri hem-de kontakty bardyr. Şo Myrat aga bilen habarlaşyp bilersiňiz.